Salam hormatly adamlar, bugün men size ANDROID TV-приставка barada urun berjek. Esasanam H96 Max modeli. ANDROID TV-приставканың düzümünde añsatjak kutucuk var. İçinde ANDROID TV-приставка 4K Ultra HD. Son berde svojstası var. RAM 4 GB'lık, pameti 32 GB'lık. Android versiya 9.0. Ondan daşarı düzümünde Android TV-приставканың düzümünde blok pitanyası var. Sonra HDMI kabel var. Sonra pultu var. Biz bu pultu ulanmaz. Biz esasen keyboard ulanırız. Yani klaviatura, mini klaviatura, bu klaviatura şöyle klaviatura. Bu klaviatura uzaktan upravlyan üçün gerek. Din Android приставкалар üçün de kompüterlerde ataradan koyup böyle. Şöylece Swistova kompütere ya Android TV-приставка Islendik-peredaçalary çatsanız klaviaturasını ulanıp bilyaz. Ondan daşarı içinde batareya var. Batareyi обычный Nokia'nın batareyi dolu zaryatta 2-3 ay saklaya. Android приставканы kurnamak gat aňsat. Dine 2 aňsat derek. Bira HDMI kabelini çatýas. Yine HDMI kabel. Sonra blok pitanyası. Ondan daşarı klaviaturanın Swistow'unu USB Swistow'unu biriktiririz. Boldu. Şimdi tokla HDMI çatacağız. Android TV-приставканы şunlardan açılı. Açılayança yine bir zat kırkırıyla iştahında klaviaturanın zaydığında on off'a yani açıya yapya ulanmadık vaktiniz şöyle yapıp koyanız boldu ya da açık koyanız. Sonra yeni bir fonksiya var. Garankıda görünmeyen olsa FN bilen FK bassanız olun çırıcıklar yani. İstendik renkte. Şöyle Android TV-приставкамız açılıyor. H96 model. Yine başka modeller ama berde. Yani içinin bularda bir menüsü ütkeğe kalan da ütken ok, fonksiyonalını stati içili ütken ok. Şimdi Android TV-приставкамız menüsü şeylerak. İlki bilen nastroyk edeceğiz. Şu an menü girsek. Yani menü girişimiz täzeden orkadayın. Yani ştaydak strelkacıklar ulanyan anarik hareket etmek için yukarı aşağı isen uğruma gidiyorlar. Şimdi settings'e giren birinci bilen düşünürümüz yağlay dilini ütketeceğiz. Language'in içinde Ruski. Orta dilini sayladık. Sıcağış knopka. Yani mışkan sağ knopkası oluyor. Basan vaktimiz izah ettiği yani nazat. Menümüzü ünsürseniz menümüz Rus diline geçti. Kök böyle Rus diline geçti. Şimdi dil ütködemizden indiki bölük datayı veremiyor. Vaktimizi düzelteceğiz. Vaktimiz işte yukarıda şu an ütködüp bulunak sebebi avtomatik data veremin diye avtomat internetten alıyor. Şunun için biz использовать время сетидelde отключить edeceğiz. Son içinden düzelteceğiz. Çünkü çislomuz 8 Oktyabr 2020. Установить время saat 16 16:15 saat 16:15
Tak sagatymyzy düzeltdik. Soň wybrytçy swój poýst diýdik. Aslında ilkinçini etmeldik. Näme üçinligi näder birinji görkezjek. Biziň Türkmenistanyň çysowy poýsy +5 Ekaterinburgyň wagty bilen deň. De wagty ütgetdik, +5 geçdik bolýan sagatymyz hem ütgedi. Şoň üçin täzeden 16-10 eşitdir. Çysowy format 24 saat, ýagny 13:00, 15:00, 18:00, 09:00 şonuň ýaly görkezler. Indi iza gaýtdyk, sagatymyzy düzeltdik, dilimizi düzeltdik. Indi Wi-Fi'ye baglanýas, internete baglanýas. Indi Wi-Fi işläýär, täzeden girýän seç internet. İçine girýäs, okey basıp, добавить сеть diýäs. Sizinkide, скорее всего, da çıkar, şäde öz internetiniz çıkar. Men internetim skrit bolan üçin, menkide görnenok, şoň üçin men adyny ýazyp girmeli bolýan. Adyl. Access. Так, тип шифрования. Обычно тип шифрования VPA ikolle, şoň parolymyzy ýazamyzsoň daly basýas. Garaşýas. Bir 10-20 sekund garaşdyk. Ýani biziňki podключен boldy, podключено. Biziň ANDROID TV-miz internete baglandy, podключено. Indi aşağıda plus we goşmak. Goşmaga basyp girsek, приложениялар çykýar, ýani aşağıda görmek isleýän приложенияларymyzy biz üstüne bassak, ptiçka mele geldi. Ýani ptiçka köp bolan приложенияларymyzy aşağı goýup bilýäs. Haýsy iýdi giderlikde gerek bolsa, bize haýsy приложениялар köp bolan bolsak, şolary goýup bilýäs. Onsoň jaýjaga basyp çykan wagtymyz, ana görüşüňiz ýaly aşağıda çykdy. Köp bolan приложенияларymyz her ýerde My Apps приложениялар wadyna girmek gerekkä. Köp bolan ýanlaryňyzy belli bir wagtdan köp ulanyp başlasaňyz, goşmak edip aşağı goşup bilýäňiz. Men aýraýyn bunlary. Maňa pakka bular gerek gel. Tak. Приложениялары ikinji edek bassaňyz aýrylýar. Google Chrome duruversin. Index sapakda görüşýän şak, hoş sag bolun.